Watandaşlar, şu wideony çekmegimiň sebäbi türkmenleriň köpüsi, köpüsi gidenlerem bar, gitjek bolup arzuw edip, ylgap bir topar çykdajy edip ýörenler bar. Polşada pylança manat berýärmiş, pylança ýewro, pylança dollar diýip. Indi bolar dollaryň peşinde ylgadygymyz. Şu taýynyň dollaryny alyp näme gördük? Baýan zadymyz-a ýok. Üçdür, bäşdir manat elimize düşeni bilen baý boldugymyz däl, ol bir eliň kiridir. Bu gün bar, ertir ýok, ýok bolup gitýär. Tem bolýa bu krizis döwründe hijem puluň berekedi ýokdur, näçe dollar gazansaňyzam. Ondan hemmämiz Watanymyzy düzeldeli, Watana gideli, ýurdumyzy oňaraly. Başga siziň höwes etýän ýurtlaryňyzam Türkiýede, Polşada, Almaniýada hemmesi öz elleri bilen düzedendirler ýurduny. Şu owadan binalar, şu ýaşyllyklar Şu zenginlikler hemmesi halk öz eli bilenjik edendir, Watanyna hyzmat edip Watanyny dikeldendirler. Bizem şulardan indi görelde almaly. Hä, şu ýurtlar-a şeýle eken welin, gel bizem öz ýurdumyzy şu derejede, mundanam has belent derejede ýetişdireli, ösdüreli diýmeli. Ol Polşa diýdi, Amerika diýdi, ýygyp ýöresek, Türkmenistan diýen zat galmaz. Bir yzyňyza bakarsyňyz, bol şo gün Watan gidipdir elden diýersiňiz. Ýogsam Watan hakykam gidip barýar elden. Bilýänsiňizem hemmäňiz internetde tüweleme aýdym-saz diňleşip, tiktoklarda ýalaňaç suratlara düşüp ýörsüňiz. Liňkil-liňkil edişip. Şo Watanyňam täzeliklerini azajyk diňläň, Watanda näme habarlar, nähili hadysalar bolup geçýändigini bir diňläň. Watan elde elden gitdi gidijek bolup dur. Bir gapdalyn Çine ýeläp ornaşyp ýör arkaýyn bolup. Türkmenistanyň içinde talibanlar balaklaryny pasyrdadyp aýlanyp ýörler arkaýyn. Biz bolsa öz ýurdumyza giribilmän girjek bolup gaýratam edemizok. Nirde pul pul barka 5 manat artyk berilýärkä diýip enteşip ýörüs o şahadan o şaha böküp. Gaýrat ediň, Watany bizden başga düşünjek adam ýokdur, bizden başga düzeltjegem ýokdur.